Selamun aleyküm edidilleşler. Ne bu kemine aydın bilen ekrana çıktık. O tide käbirdatları gurrun görelliydik. Ya oğlanların öz soruları vardır. Öz fikirleri vardır. O kemine ya aydın haytiyinizden başlayalı ne değilek sorularınız olsa ya aytacaklı atlarınız olsa üyediniz programmanızı üyediniz bellep onun arasında da men bağırlama için soru merk görüyorsunuz. Onu kimden başlayalı? Kemine senden başlayalı mı? Han bir açılış edecek bolup göreli Sapara. Aha. Salam aziz izleyiciler, salam Aydın. Sapara size de salam. Indi şunun ýalak bir ýagdaý bar. Türkmenistanyň içine değişli bir ýagdaý aslında da. Ýöne biz hem onu daşyndan durup görýäs, biz hem görýäs, halkam görýär bunu. Şunun ýagdaý bar. İçeride uly problemi var. O nähili diýsem bir sistemadan nemeden gaynaklanan sistemadan peýdalanan sistemadan peýda bolan bağışlarsınız. Bir problemi var. Ýöne o sistemadan görmeýärler de bir iň ýakyn bolan nemeden görýärler. Ya adamlardan bir-birine. Indi şunun ýalak bir neme var da käbir hayvanlar bolýar. O öz nemesinden bolan, görünüşinden bolan güýçlirä haýwandan hakyny alyp bilmese şol gidip başga bir yerden cansız bolan zatlardan çykarýan eken şonuň agyrysyny, nemesini, ajisyny. Edil şonuň ýalak bir ýagdaý bar Türkmenistanda da. Meselem nähili bankomatlardan nağıt pul çekip bolanok. O nağıt pul çekmeseňem şo pul ulanyp bolanokda içeride yani eline geçen o hyzmatyny. Näme diýerler? O çyrda durýarlar bankomatlar önünde. Ondan soň pul alyp bilmänligi ýagdaýynda da şu bir-biri bilen urşýarmyşlar. Esasen hem aýallar saç ýoldy nemesi varmış. Yani gıynasak da. Yani aslında o mesele yanındaky adamda däl, o yanındaky adam edil öz ýalak bir adam onuň. Olan pul almana bardy, sen hem aldın. Şo pul şu ortada yok yani ikiňize de yok aslında. İki adama da yok. Şu 10 adam bolsa. Durmadan beten ok diýende. Hawa näme etseňem ýeten ok ýöne şo taýdaky nemäni o negatif energiýany iň ýakyndakylara neme diýerler, gönüpdirýärler. Gıynasak. Yani bu adamın hayvani duygularından oluyor aslında. Bu kiçi 4 bilen bir 6-7 yaş çağaların nemesinde görülüyor bu. Şu diyen ettirip bilmese enesine atasına o şu nemeleri muşlayandır yani. En yakında olan yumuşak cansız zatları muşlayan ses çıkar ya. Edil şu yağda yani ulanından sonra yitiyor yuvaş yuvaş. Yani bizim halkta şu an yurdun içinde halkta şollar. Biz hem daşardan durup şu an görüyoruz kıyınan neyse hakikattan. Hem mekmen bilýär buna. Öz yakınlarından hem bilýär. Telefonda gürleşen vaktlar neme diýendir. Habarını alýandyr. Yine bugün geldik. Yeniden pul alıp bilmedik. Bankomatlarda pul veren ok. Diyen yalmantık var. Bankomatlarda pulun olmayışını geçen aydın düşündürdü barır. Pulu dolu koy veren ýagdaýynda azyk kalmajak ortalıkta, dükkanlarda, magazinlarda, bazarlarda. Ondan soň psikologik bir kriz başlayacak yani. Deyip düşündürüpdi. Yerlikli oldu. Indi bu näme sebäpli bolýar bu zatlar? Şol pulun bolmayanlığı birinciden döwlet hökümet sistemasynyň ýalňyş işleýänligi ýa-da hiç ýoklugy, ýa-da ikisinden birinin ýoklugy meselesi var ortada. Ya bunu aslında çözmek gatansak da yani bu meselenin nähili nereden çykýandan bilýäs biz bunu. Yani bu taýda şu at yollar yapıp bilen olsanız bize çözdürtmejek bolup yollar yapıp dur şu at. Nemänem baýdagan berip nämä berdiler, Ruslara berdiler.
Gol çekdiler. Yani bilýänsiňiz geçen Halmurad adam aýtdy. Ýöne çözmek gataň zat buna. Meniň şu döwlet hökümet arasında aşjak bolan esasy meseleni we ýurdun içinde bolýan zatlary neme getirip aýdyň adam şunu teklif edýän, şunu çykaraly halk üçin. Yani olar görýär, belki edil düşünmeseler hem anlaýarlar yani ortada bolup bitýän zatlardan habary bar. Şu taýda meselem döwlet hökümet bolmanlygy ýagdaýynda şu çykýar diýip aýdýan men. O sapara aýdyň siz näme pikir edýäňiz? Goşulýaňyzmy, goşjak Ben zadyňyz aydayım, barmy? o şok Ýagnyş bolsa düzeldiler. embetini koşmayın. O birinciden yankı halk sotayda satçorlu oynuyor. Onun daşında ne 5-6 anak milisi, o bankın içgärleri fiin edip seyredip duruyor. Şimdi seyret ya ile o da günlü. Yani 365 gün var olsa yılda, şu 365 gün sonra o yankı işlilere iş açılan yalak, yani iş yeri, yankı ayal gıyılan o işleyen adamlar iş yeri çok. Yani bankamatın önünde o oturup durup satışörlü oynama. Onu pul getiriyenem biliye. Yani pul salyan orada, yüz adam var orada çok oğuntuna yetiyor. Toğuntuna yetmelilerle. Halkım çölü giymeli. O bir daşından yani tomuşa yalak terediyorsa olur, halk çölü giymeli. O kazancı şunu alacak oluyor. Onun yankı 10 tane adama yetmeli, toğutununa yetmelilerle. Primerine diyenler ne? Onun şu kaharlarını şu 10 adamdan çıkarmalı ya da şu 10 adamın biri olmalı. Şimdi 10 adamdan kendi bolup bile nokta şu tayda. Yani pul yetmeli yeri. Onu günlük aytılan çözmeli yalak mesele de derler. Yani giden devlet olup TR'de oturuyorlar da. Giden devlet. Yani sen daşarı yurttan onu TR'de oturuyorsun da. Yani havarını bilen gazı. Yani içinde akılır bilen okun. O Türkmen'in üstünden ayakları böyle depelep görülür de. Hükümet değil de. Şu anda kellesine depiyor. Hakikaten yönü eğdikli kellesine depiyor değiller ne alak da. Şuna da halk şimdi yapmıştır. Öğrenştürtürler de. Yani çöreği uğraştırılan oyuncuk alak tokluyu çöreği uğraştırıyorlar da. Görüydü. Onun çopan ayağını dank ya. Türk gidenine onun o nemede Türk gidiyor çopan oyuyor da. Ne şolor yalak uğraştırtırlar da. Yani devlet sistemasını yükletmesen, şularda değilmesen, bolmacağını halk düşünen o. Ödem urş oluyor yani. Hakiki yönü yani yumruklaşıp çoğu kendi satçorların bir hareketi. Hani buna son vermek gerek. Nerede? Hükümet edip bilmeyen orada edip bilemek diye ayıttın. Nerede edilen naydalı? Edip bereli. Elementar da da. Bankamat sistemasını yatırmalı. Yani becermeyen oradan yatırımdan yönkü alak aylık ne edip veriyen oradan gol çekip edip verin. Edip bilmeyen oradan. İşlet durumda da bu da. Hükümet yok. Bunlar yani bunu eşitmedik olan olayanlarlar. Yani ehli Türkmenistan şeyler. Burada ikide olsa şunlarla. Oluyor hem bir yerde. Anekdot yalak olun. İş yeri
işsizlik yok diye hem de şuna oçurdu durup 8 saat, 9 saat, 10 saat gidip 5'te turup gidenlerim var diye. Oo. Bu güzel değil mi? Utanç değil mi? 20. asırda şey diyor. Sonra lakin Bruce Luch'u yani devlette çepa trivo başka ne del işten hakkını alacak oluyor. O Yani on sonra şeylere iğne etmeyin. Onun iyi çurt ketip oluyor da. unda iyi izlemen şunun gel zaten o şeyin sapara. Şimdi şunun gel ya da varmış. Birinci dene korona yok diyorlar. İkinci dene maske takmak mecburiyeti var. Maske da şu burnun aşağına düşen yağdayında neme keseymişler. Cerime. Aha. Sonra o tölemesen ya da tölecek deldiysen pahtayı man alıp gidiyormuşlar. Vay anasını. Hmm. Yani o nahille yağday oluyor. Birinciden korona yok diyen, ikinciden maske taktırıyor. Maske takmasan cezasan pahta yığmak oluyor. Muğut yığı yani ona. Aa, muğut. Yani Ha, Türkmenler kelledi işler ok, nemeden ok diyorlar oluyor. Şulon bu biznesi diye ya ama bu lokal biznesi diye de. Suatlara katık o işliyor ne ben. ha. Birinciden deme kemine yani maske değilen yeri vardı. Bir adamın üşen yerine barangda takılıyor da köçödü takmak yok man derler. O peydası yok. Bizim takınıyor oluyor yani bana dine yerinde takınıyor köçödü gelip parayakan gereği yok. Ya köpçülük yerine giyirende ya adamın köp yerinde o kalan yerde ne mi? O peydası yok. O ne hele o yani cerime de demet görülür. İnteres. Köpçülük yerine barang da edilyen da. Köçöden geçip barayan çünkü ne o. Şoňa da düşünceleri yetenok bukan. O yani şunu öz behbitlerini öğürmesi var ya bunların. Yalan. Olur ya genial nemeler. Onu patentler nemetmeli za Britanya'da. O. Yani bu tayda nahil oluyor yani bir devlet var. O devletin içinde bir nahilin bir näsazlyk çıkan ýagdaýynda şonam öz behbitlerini öwren bir guruluş var yani göze görünmeyen. Ya bu hemme tarafından kabul edilipdir. Yani şu adam halk Türkmenistan'da kul bolupdur da şu nähili ýagdaý bolsa çyksa döredilse şol döwlet işgärleri diýip aýtjak, ýöne döwlet işgärleri diýip söz ulanmaýarlar, hökümet işgärleri diýip söz ulanmaýarlar. Bir de ona aýratyn bir mesele, ona belki näme bolsa diýip geçjek. Şu adamların goşadyrnyň içinde hökümet işgäri diýişýär. Olaryň aýdan zady kanun bolup bilýär da, ol aýdymçynyň nemesinin daşynda. Yani şo zat yani bolmaly däl-de hiç ýyle. Paxta alyp gitme meselesi. Yani şo sebäpli paxta gidilmeli däl-de. Ya nähile problemler var da gurrun edýärse, men de Şweýetden biraz gurrun görenne. Şweýetde bir elem diýilýär da. Yani Türkçe aýdanda geňdir. Yani elektriğinin 40%'ine oloyunu şu muzurdan şonu yakıp alýar da. Stokholm paýtagtyr iň ul şäherleriň 90%'ini muzur yakıp demedýär da. Elektrik öndürýär. O muzurdan her hoçoluk öýdi yani sartyrwad edýänler. Şoňa halk öwrenşipdir. O hem berim şoň üçin arasdadyr. Hem düzgünlüdür. Ödüm ýeke Şweýetden muzur näl, Norwegiýadan muzur satyn alýar, Angliýadan satyn alyp, ýa muzur nemedýär da. Minnik Türkmenistanyna bir iş ýok diýär-de, iş ýeri ýok, işsizlik bar.
bir öz hapamızı, muhturumuzu yığınap bilemdi. İş şu. Bizim yankı muhtur dökülen yerimiz dağ yağlak ne şu adam yatandır ben bilen çok oluyum nemetinden aşıvadın yanına kaşodur dağ şoğudun kıyını çerdiğim kıyın var kıyın bilem ok olayım. Ayda real değil. O öyle kağıtı yan ya onun tütüp duruyor yıllar var tütüp duruyan yıllar oldu da. Portu koloyunu da var yağlak değil. O şehrin içim şonun alaktır. Hapamızdan bir nap bilem yok da. Şonu yankı düzgüne tanıp bilmeyen hükümet millettir. Yani hapamızı çöplep bilem yok, yığınap bilem yok. Yani şonu yani düzgüne getirip bilmedik. Hükümetimiz var da. Yani halkı terbiyelesen, öğretsen hem medadi öğreniyor da. Yani ilk kulak yanlış ediyor. Son yeni öğreniyor da. Ben size ne maydık verin. Bir tekavaları vurduk da. Ben köyünü tekavaları vardı. Sizin hemen bilenlerle şonu. Şonu yıkıp mermerden yani şu an gören oradan oğudun yemettik de. Sonra muhtur demedilen deme getirdik. Şu an muhtur haltaları yoktu demedi. Tabii demedim de. Yani bulunduğunu yoktu. Yürüyüp muhtur demedilen demettik de. Sarayımızı yatattık. Yani muhtur haltanı koyuyan. Hep demedi. Riyadın tövrevini koşturduk da. Onu şeydik koyduk onu. 3-4 günden elde kotayda kağıdan oyup aşağına ot yakıp her türlü yanını çekiptirlerden o çay kaynayan yan haydi o buduk pişir yan haydi onun ne diye ne haydi diye toriyat olun şu diye kattı ne mi diye de yani kolay oluyor o diye de hapanın ne ilak yok yani yürütü hapı yok mu için o haltana diye alıp diye yok demet aşağıya alak diye halta da yok o da defisit bir yerden getiriyorsun. Son yavaş öğreniştiler. Ya şöyle alak gen nemeler vardır yönü öğrenişi halk öğretip oluyor da. Hava cemiyette bir zat cemiyetin bir zat öğrenmesi gatan sattır aslında. Yani vaqt alya yönü düplü öğrenýändir cemiyet. Şahsa göre. Dünyalık bir neme var. Sapara hakykatdan täsin bu taýda döwlet hökümet yani diýip alsak, onuň aşagynda bolýan zatlary görýäs. Yani Türkmenistanda. Bu arada Aydın sizden köp zata garaşýas. Men şu birinci yankı näme baradaydan şu adamların bankamatiklerin önünde näme bolýar diýe-de bir bilen uruş etdiler. Indi onun sebebi şu taýda duran adamlar birinciden yankı problemin näme bilen ok. Soňam Türkmenistanda adamlar öz arasındaky düşünüşip bilmezligi deňlik ýok. Ol islendik cemiyette de eger deňlik ýok bolsa adam bir-birine düşman gözüyle seredip başlaýar. Ol hatta menem şu Türkmenistana baryp ýaşasam bir 3-4 ýyl menem edil şol real bolar. Ýa-ni goňşuňa sen bilen goňşuň şol bir işe diýe ýöne goňşuň senden ýokarda bolsa ýa-da senden aşakda bolsa o ýem deňlik ýok diýmek. O deňligi näme etýänem hökümet ýa-da döwletiň sistemasy adamlardaky deňligi goramaly. Deňlik diýende bärde mysal üçin sen 5 saat işläp 10 manat kazanıp goňşuňa 10 saat işläp 10 manat kazanýan bolsa ol ýem deňlik däl. Ol sen 2 gat işlän bolsa 2 gat näme etmeli. Türkmenistanda şol deňlik ýem neçe ýyldan bäri 30 ýyldan bäri deňlik diýen zat ýok adamlaryň arasynda. Adamlary arasyndaky şu deňligi bozdular. Sistema şonu bozdu. Şoň üçin islendik ýerde adamlar birinji düşmany özüniň ýanynda duran näl deýin ol. Özüniň atrajenýasy diýse de bolar oňa. Olam edilsen ýaly bir watandaş, sen hem şoň ýaly bir watandaş, ýöne öz-özüň bilen uruş eden ýaly da muny halk nämesinde seretsen, halk uruş edýär, kim bilen halk bilen, özü bilen, ýani türkmen bilen uruş edýär manasyny berýär-de. Oň hiç hili bir nämesi ýok. Mantykly düşündürüşi ýok meniň pikirimçe. Olam diýen şo nämeden bolýar, ýani deňlik bolmadygy üçin
şoňaly problemalar bolýar. Elbetde pulun ýoklugyny şolar ýöne öz arasynda gürleşip näme üçin şu pul ýok, näme üçin alyp bilemizok. Olam alan ok, senem alan ok. Şo soran oklar, ine sen men öňüme geçdiň, sen ýyzda galdyň, şoňaly dawalar etýärler-de. Ondan soň indi bärde döwlet barada men döwlet düşünjesini eldeýin. Döwlet bolmak üçin birinciden ine halk bolmaly, hem hökümet bolmaly. Şo zatdan soň döwlet bolýar-da. Ýöne Türkmenistanda halk bolan bilen halkam ýok şu wagt, halkam daşarda. O taýda hökümetem ýok. Ýöne şu wagtda hökümet diýip aýdyp bilmeýän, hökümete näle gözülen seretden seret şoňa dengelen nokta. Şu wagtda näme ýöne bir mafya ýalymy näle diýsem kem, ýa bir terörist ýaly edýän hereketleri şoň nämesi de o hökümetin edýän işi däl o. Şoň üçin hem Türkmenistanda ýanky döwletlik problemasy gelýär-de. Döwlet ýok, işgili bir sistema ýok. Soň döwlet olanda hemme döwletiň bir nämesi bardyr, bir ideologiýasy bolýar döwletde. Ve döwlet şoň bilen hem ýaşaýandyr döwletler. Türkmenistanda şo zat ýok. Ol ine ýönekä bir zat da ine ýakyn nämede bolan zat taryhda. Öňe maska dakanlary ştraf etdiler. Ine şo bir döwlet bar bolsa biz şo döwletde ýaşaýasa, maska daksaň ştraf diýdiler. Ýöne aradan 2-3 ay geçen soň ine maskaň burnuň aşagyna düşse ştraf töleýän. Bir gün ýok, şo geçiş döwründe bir gün düýün daktan ştraf edilýärdi, buňa dakynmadan ştraf edilýän wagt boldy. Awa. Indi şoňaly bir ýerde, indi döwlet diýende bärde ine bir günüň gürrüňine edýäs tapara, ýa-da bir aýyň gürrüňine edýäs. Ýöne döwletiň ideologiýasy o 50 ýylda, 100 ýylda gutarýan ideologiýa bolmaly däl. Oňaly ideologiýa döwletler uzak näme edip bilmeýär. Ýani aýakda galyp ýa-da güýçli bolup bilmeýär. Ine Türkmenistanda şu wagt döwlet ýok şo taýda hiç hili. Hökümetem ýok, döwletem ýok. Indi bärde ýanky polisiýalar ştraf edýär diýerler-de. Polisiýa näle diýen? Polisiýa men üçin Türkmenistanda polisiýalar edil robot ýalydyr sebäbi öňkü nämede işe girişinem aýdyp berdim birazjyk polisiýany. Näçe şo pikiriň pes bolsa, şolar polisiýa işe alýandyrlar. Ýol gözekçilik ullugy bolsun ýa-da beýleki näme bolsun. Olar edil robot ýaly näme? Olara mysal üçin näle diýen? Ak koýnak giýeni ştraf et diýsen, olar gidip ştraf eder. Soramaz näme üçin ştraf edeň, näme üçin diýen soraw ýok olarda. Olara şu programmany berýän, özümi gaňsat programlanyp bilýän nämeler diýip pikir edýän olar, işçiler. Programmany berýän, şu programmany ýerine ýetirýär. Olaram ýönekeýden polisiýalarda da näle diýen, günlük düşündürüş geçirilýändir, näme geçirilýändir, olan kellesi ýugulýar şoňaly. Şoňa näme bolýar o adamlar? Buyruk hiç hili ýanky absurdien edilen ok we besprikasony ýerine ýetirilmeli. Şoňaly düşünje bar olarda. Näme üçin diýip sorap bilen oklar olar. Buyruk berilýär. Buyruğu yerine etene maska tölemesi, maskası olmasa ýanky ştraf tölemeli. O maska da burnundan aşaktan orada da tölemeli. Awa, burnundan aşak olsa pul ýanky ştraf tölemeli diýerler. Şeýpe olar robot ýaly olaram işini edýärler. Yani ve işini gowy yerine ýetirýär olar. Ýöne şol men şu zady gördüm-de, ine maşyn süren wagtym şol polisiýanyň eline radar berilýärdi. Radar verilse sen maşynyňda mysal üçin nomeri ýok bolsa, sen şondan geçip gidýän sebäbi oňa radar berilipdir, ine 40-dan geçeni ýaz diýilipdir. Ol başga naruşenýaňa seretmeýär. Diňe şoňa seretýär. Sebäbi nämeleri birazjyk ýanky içeride hard disk kiçirek diýip pikir edýän. Bir san informasiýa alyp bilýär. Şu wagtda mine maskada ýani şo maska ýöne şoň ýanynda başga bir düzgün bozsaň ýa-da kanuny bozsaň, şol polisiýa maska üçin ştraf ýazan polisiýa sen şo beýleki düzgün bozanyny görüp bilmeýän şo derejä näme bolar. Bir klientke bolýar-da. Awa. Indi näle diýen bir ýadyma düşen bir aktýoryň biri aýtdy-da ine şular hakynda diýmeýin. Umumy adam hakynda aýdanda şu zady aýtýar, mysal üçin öz tenini satýan adamlar bar, ne köplenç. Ayal maşgallarda ten satyanlar diye ol diye men ona diye bir iş deyip bilerin diye ya da olara diye men diye hormat koyarım diye yöne pikirini satan adam vardır diye o pikirini satan adam ya da yankı düşüncesini satyan adamlar vardır. Öz pikir olmayan adam değil ya olara. Biri bir zat diye şon pikir bilen yaşayar. Şon aydan ne diye öz pikir yok, öz düşüncesi yok. Sonunda da şona da ait ya yine öz düşüncesi olmadığı adamım diye hatta diye bir predmet yalıda kımmatlığı yoktur diye. Hatta diye hayvana denesenem diye hayvan için hakarettir diye şoňaly düşündir ya da.
düşüncesini satan adam. Doğru. Olam doğru zaten yine hiç gelip fikri olmasa, düşüncesi olmasa yankı Türkmenistan'a politsiyan ediyen nemesi işleri. Birinin aydan edip biremek edil şongalı oluyor. Sonra mine kemine başlayttın da yankı hayvanlar näme edip indi vatandaşlar pikir ediye adamı hayvanlardan deneyen halkı menen bir tapar şon adam eğer fikirini ulanmayan olsa ya da öz fikirin olmasa sen hayvandan tapadın yoktur deydim. Şurada bir komentariyada yankı halkımız hayvana deneyen diye aytdı da men onu dine Türkmen halkı için de ähli şu adam aytgan dünyada niresinde kaysı halk olsa olsun eğer fikirini çok olsa ya da fikri ulanmayan olsa, fikirlerini bilmeyen olsa onun hayvandan başka tapağı yok. Sebebi adamı yine kemine de hayvanların emesinden alıyor da sebebi psikolojide şunun azat vardır. Ben nirde gören olsam adamın üstünden eksperiment geçirilen o hayvanda geçiriliyor ve şu hayvanda geçirilen eksperimentler kabul ediliyor. Sebebi adamın kıyılan hayvanın da kendi tapağı yok. Yani yine Pavlovan refleksleri şu itlerde öğrendi. Ve adamın hayvandan tapağı da dine şu intelekt pikiri olan için, pikirlenyen de için. Yani böyle hayvanların köpüsü pikirlenip bile, öğrenip bile. Adam şolardan üstün olan yani başka hili biyolojik gözlen sereden de hiç hili hayvandan tapağımız yok. Hatta yine şu zadayda yine Türkmenistan'da misal için yankı neşeseri işteleri birinci prezident vakti köp nemetti. Bir eksperiment oluyor. Yanlışmasam şu sıçanlarda geçiriliyor. İki tane ayrı sıçanlar için näme oňarlýar? Yaşamak için yer oňarlýar. Birinde hiç hili sıçanlaryň gowy yaşamak için usluwy yok. Beýlekisinde de şu sıçanlar için park we bir hili oýnam şu sıçanlar içine girip ol tegelek nämeler var. Her hili nämeler var da gowy yaşamak için. Yerleri gowy arassa indi şu ikisinin arasında birinde gowy yaşatýarlar, birinde erwet yaşatýarlar ve olara su verilende iki tane baçok bolýar su bir baçok arasa su, beýlek baçoga da neşe serişdesi goşulýar da. Soň indi erwet şertlerde ýaşaýan sıçanlar diňe şu neşe serişdesi goşulan sudan içe, beýleki nämede gowy şertlerde ýaşaýan sıçanlarym şu neşe serişde goşulanyny ýalňyşlyk bilen içýärler, bolmasa ýa-da bir sapar içip görýärler, başga wagt diňe arasa su içýärler. Eýen bärde şu narkotigi satmak için hem şu zat vardır. Bir devlette Avrupa devletine şu zat narkotik alıp gidip satsan köp satıp bilmersin. Yani sen edil şonu Afganistan şu adine Türkmenistan'ın şu durumunda eğer narkotik satılsa adamın yaşayış durmuş ervet olan için edil yankı nämeler rezultatlar verir. Şu sıçanlardaki rezultatlar. Adam eğer gowy yaşap bilmese, durmuşu gowy olmasa narkotik deydi, alkogol deydi, şoňa azada başlaýar. Yani durmuşu gowy bolsa, yaşayışından gowy bolsa, bagtly yaşayan olsa, öz isleği boyunca yaşayan olsa, yani islen zatlarını edip bilen olsa yaşayan durmuşunda, ola adama şu narkotik eltip muht versen şu zatı almaya, ulanmaya şu zatı. Yine şertlerin getiren sonuçları. Datı doğru, men 100% radylaşan teňnemen bilen ýöne şu bolup geçen zatlar var da. Şunu çağa da görýär da. Çağa benetin atasyň ýanyna aýdyň. O ni çağan beýnisini gödöňe getirip göründü. Çağan beýnisi ulu adam kiýalak däler. O görýän zady, nemedýän zady o çağa ütgüş täsir etdi. O çağa diýmem şu 18-20 ýaşyna çenli ýanky beyin ötmesini 20 yaşında oturuyor diyorlar da doktorlar, yani alımlar. Yani şuna çendi yine şu da atlar görüp Parmiravatse diye o cemiyet ondan çürüyor, şundan çürüyor. Şu da atlardan o görülüğüne devlet hükümet yürüyüşte kurunuyor da, yani bankamatla usulün kurunuyor, yeni kurdatla usulün kurunuyor. Yani bana bu tatırşını toğun buğdunu tatırşını vururum verdim kemine. Onu şöyle yine de urkaytalap aydıp ver. Şu da atlara görüyor da çağa. Onun bir şu at startuplar var arada. 20. asırın talapları, ılımın irak gidenini ne edip ötüşü kazanmalı. O
sığırlan tohumun näile gowlandyrmaly, ya goýunlan tohumun näile gowlandyrmaly, ýani näde süýtden peýnir etmeli, peýnirin gowuzy näile bolýar, bizim üdümlerimizden gowu şerap etmeli. Zat bir ýani peýdal zatlar barada urun etmeli. Yani intellektual nemeler var arada. Gurrun etmeli. Kolun biz bankamatlar var arada. Şundan ayrılıp bilem de çok doğru onun toğun buutları var arada. O yani magadin yağın oçuru var arada gurrun ediyor. Ne bizim tragediyamız. Katul tragediyada. Görüşün şeyleri oturup çağa yetişenini şu atları vuruyor. Başka da adı görün o. O günlük durmuş mu oraya o? Onun sonunun bir ertir yani diş doktoriyalak prezidentim çıkmadı içinden bir yani. O onun bir minister olmalı yani çağalan. O bir reaktör olmalı. Yeni burada at olmalı. O cemiyet şeylik demedi yani. Parmiravat'tır yani. Onu görürlüsem ne gün satçorlu olsa yani bankamatın önüne. O gerçi devam ediyor. Doğru. Sapar abi, aslında bunların hepsi birbirine bağlı. Mesela devlet hem cemiyete bağlı, cemiyet devlete bağlı, hükümet devlete bağlı ve şolur zamanda cemiyete bağlı ve ikisi hem hükümete bağlı yalak şunu yal bir şeytan üç uçlu yüze çıkıyor. Yani biz şu tayda mesela seyredilen vakti neresinden başlanılacağı belli değil şu meselenin çözmek için. Bozmalı, tekidler. Avrupa indi men şonu aytjak mesela Avrupa nemesi düşüncesi, devlet düşüncesi olsun, ondan sonra sosyal taydan düşünceleri, hukuk düşünceleri birden ortaya çıkmadı ve şu an en güçlü nemelerden biridir dünyada. Dünya standartlarında yani yukarı standartlarda şu gelyendir. Yani bu birden çıkmadı. Orta asırlardan başladı. Orta asırlardan yavaş 400 yılın devamında 19. asırın sonlarına doğru bir hazırki günümüzdeki devlet düşüncesi, devlet anlayışı meydana geldi. Ve elimizde şu an tecrübe edilmiş şekilde tayar dur. Yani kavirler neme karşı gelip bile mesela bolar mı Edilço'nun kopyasını almak diyen yalan. Ve kopyasını almayan aslında o düşünceni alayan düşünceni şu başka bir cemiyete ornaştırıp bildiğin için ornaştırayan. Yani elimizde tayar bir neme var, materyal var. Şu yank aydan şeytan üç uçlarının çözmek batı ansat. Şu an kıyadaydı. Yani biz Avrupa'nın geçen yollarından geçmemize hiç gerek yok. Ve günümüzde teknoloji üstü. Hem teknoloji var, hem bilim var, hem siyasi, iktisadi, sosyal düşünceler var tayar. Yani dine şu taydan alıp doğru şekilde ulanmak galiba bize. Ve bu nerede ulanacağını biliyoruz. Yani indi yine neme aylanıp gelsek bizim cemiyet esası cemiyetten başlanıyor. O cemiyetin bozuluşu başka bir iki şahısla başlap bilendir. Yani şu an neticede bütün cemiyet bozuldu. Bunu düzeltmek yeniden bir iki şahsa mı değişli olacak? Ya da cemiyet en sonunda yükü öz eline almalı mı? Yani şu devlet, hükümet nemesini näme diýilýän türkmençe sözüne häzir aklyma gelýär. Da şu devlet hükümet düşüncesi diýecek, ýöne edil düşüncesi däl de. Şonu edil ýerine goýmak üçin. Yani cemiyet o ýüpü öz eline almalymy yani. Men pikirimçe almaly. Ýoksa bir iki şahıs o haýyryna iş etmez menim pikirimçe iň soňunda ýene de şol neme bozýar da onu güç bozýar. Temine o şahıslarım yani şu nemen bankamatın tövürü onu için adamlar mesela
mesele şu taydı şondan mağrik giden oktur. Düşünýärden bawaratdan ağrık geçen ok. Ben Kıpçaktı onu Kıpçaktan ağırda Bavara arasında bir 40 kilometre mi 30 kilometre mi neme var da. Şu tuğruktan ağrık geçen oktur. Ya bärik gaýtman ya ağrık gitmeler. Şu tuğruktan aylar görmürler. O yankı kan tevelemeli. Tevelenmese borunu. Halka meýem şu atlara alşıptır. Ne 2004 düzötçek korsak biz kedekler başlardı. Yani şunu düşün. O şunun ýalyk bir zat var. Bilimsizlik hemişe bilime karşıdır yani bilime değişikliği olan hem zada hem canlı olsun ya da Yakyanlar ol, adamlar yaklayan döwürler ollar. o yakılan döwürleri oldu. Bu kitaplar hem yaktılar, adamlar hem yaktılar vaktinde. Edil şol ýagdaý Türkmenistanda var yani näme diýilýär muňa? Yani orta asırlar değil de kara asırlar olup geçen olmalı. Kara asırlar nemesini yaşaya. Yani şunun ýalyk bir zat var. Yurdun içinde kalan ol hökümet diýip bilýän nememiz, toporumuz. Şu bilimsiz topor. Diňe hayvany duygular bilen ýaşaýan, bar bolan bir topor. Bular her türlü bilime, bilimli adama, kitaba, hatta teknolojiya yani şu hemme zada karşıdırlar aslında. Az oluq siyaset edýändir olar ölen arasında yani karşıdır doğulu kabul edip bilmeýär. Ýöne şu tarapy var. Bilimsiz adam bilimleşdikçe şo nemeden çıkıp bilýändir. Hatta şunun ýalyk bir mysal var. Bereýin. Yani näçe kitap okusam şonçadan jahilliğimi düşündiğim diýen bir nemeler vardır. Köp adam bilýän däldir. Yani şu okudukça aslında bilimleşen ve tolerantın artýar. Ve şu kabullanyp başlayan hem mezada düşünüp başlayan. Yani kemine ben sayda çözüm bölüm bağışla. Buyurun. Yankı cahil olup bilir diye de. Ne ilver ortalyığın bir nemeti vardır. Afarizmi vardır. O hocamızın o ben katı o var yani. Bu da yuş tarihçi. Cahil olup bilirsin diye. Yani yarım cahil olup bilmezsin diye. Yarım cahilliğime diye mi diyeyim? Ya Türkmenistan'ın üniversitesini nemesini uturan adamları yarım cahil değil yani. Yani yarım tovut. Ya sen tovutlu olmalı, kârin eyyeti olmalı. Ya da işlat olmalı. Cahil bolup bilirsin diye. Cahil oldun yer depersin, mal seyredersin. Ya da enguliyanda. Yani yarım bolup bilmezsin diye. O yarım bolup onun ne devleti, ne bir kârhana başa beyledi dursun yani orta urpun näkin emede olup bilen okda. Delilin başka da at getirmelilerle. Bir yanlışın çökülmeliler. Ne Türkmenistan neme şonala bu diletantizm diýilýär de. Bu aýlyga ştattır. Atymly bombadan ama demedir. Yani uruşlardan hemme uruşlar jemlendi. Yani diletantizm şolardan kän delil etip bilýär. Ne bu aýlyga ştattır. Ýöne bu Türkmenistanyň pavsimesni boldy da. Bunu görüp diyor. Daşın içinde. Ola adamlar gatwormedin men ýok ordan teredi baýdamokdy. Menem şu jahilim biri. Oli diyor şonu görüp bilýän jahiller. Görüntü da. Bu aýlyga ştattır. Onu şoň üçin falan zat etjek, näme etjek diye ol näme etjekini bilen o. Etjek diýip adamlara Allah bilýär de. Ene mesele şu taýlardadyr. Onun şularym hemme bir ýerik birleşdirmeli agdy bir bolmalymışyň. Bir topar yarım jahil agdy bir bolany ne? Hudaý dakdan bir zat boldy. Ha? Yarım jahil o. Birleşik ol bir işin üstünlü. Bir iş edip
ortada bir mesele olmalı. Şoň daşyny Ama işläp aýdyşyňyz ýaly. Sapara o iş meselesinde hatta şunun ýaly bir neme var. Kalvinizm diýip bir neme var. Dini Ýewropada, Angliýada bolmaly. Dini bir topar. Hristiýan dinine değişli. Yani bularyň şunun ýaly düşünjesi var. İş näçe köp işleseň, beýleki dünýäde şonça arkaýyn bolýan diýen ýaly neme var. Ve Ýewropanyň şunun ýaly işçiň bolmagynyň döredijili bolmasynyň asyl sebeplerinden biri hem şol toparyň düşünjesi diýip aýdýarlar da. Yani iş. Yani o işi koyan adyna başka işe geç. Yani durmadan işle demesi var. Düşüncesi var. Şu Kalvinizm diye Calvin olmalı şu nemen adı. Orta atan. Şol düşün yani orta atya ve yaşa diyaram şol adamları şol düşüncede. Şonun ýaly neme var yani aýdyşyňyz ýaly bizde işem yok. İşem edip bolanok adamlar bir bilen. Yani iki Türkmen hiç iş edip bilen ok. Bir Türkmen bir neme bilen nähiliysem daşary ýurdun bir adam bilen iş edip bilýär. Edýär yani belli bir derejede edýär yani dogry etmese de ýöne Türkmen bilen edip bilen nokta. şonu öwretmeli kemine. Biz ne şonu ýuwaş öwretmeli. Biz ne 91-92-nji ýyllarda biznesi öwretdik. 8.000 tanakdan köprekden köprek hususy edara açtık. Biz açtık değil, adamlar açtı. Öğünler açtı. Biz yönü neme veriyorduk da, impuls veriyorduk. O kabirine de lakad veriyorduk. Gerekli adına aydıyorduk. Ya 10 lakadını 10 aydıyorduk. O şert dörü diyorduk. Onun kitaplarına, kanunun demelerine kardini dizileri yalıp yürüyütü bir problem yaştık. Küçük erganları vardı. O statistikasını nemettik. Hem mecenin katı stroğu neme olmasa da kitaplarını verir yalıp öndüren önümlerin adını nemetini demeder yalıp. Yönü 96. yıl üyüşürüp ya 97. yıl mı? 8.000, 9.000 demeli bir uğruna yaptılar da. Adamlar tüccarı da öğrenip başladı. Öğrençülük edip başladı. Ödüm Türkmenski İskıragaviyetine çıkandır şu spikleri. 97 mi 98. yıl. 8.000, 9.000 kârhanani. Hususi kârhana. Devleti değişli yeri yoktu. Ödüm bağlar iktisadine geçecek deyip, örneğin sonra bayda edip böyleler, diyalog öbürler, açık kapılar, siyaseti deyip, her zadın loğudunun var, altın asal, şöyle oraya bizim halkımız yemedi ya, bu dağıtlar çalt demedi ya. Çalt öğrenýär. Çalt öğrenýär. Sapara şu aýdan zatlaryňyz men birinji ýerde geçdim. Aslında sizin bilen aýratyn bir program etsek, şol wagtlarda edilen işler barada. O nähil netije berdi. Ondan soň nädip öňüne geçdiler. Yani öňüne geçildi. Şu hazır aýdan yani 8.000 sany şol wagt bar bolan bolsa, hususy bir kärhana. Minimum tek. Şu wagt 80.000 bolmaly iň azyndan. Yani şu 80.000 koy yani neme 8.000 hem yok, 1 hem yok diyen ýaly hazır şu an. Aslında şunun ýaly bir nemediler sağ adamlar işleyen bir deme ullokan deme der çok 50%. 5 adamlı iş yeri olanı dünýäň dünýäň da bolýar. No. Ben ýönü demetini alýarna. Minimum. Ýöne halk bilen okda şu zatlary. Şu 8.000 şol wagtlarda 8.000 sany hususy kärhananyň açylanlygy, barlygyny. Doğru, adamlar yapılarını bilirler, yapılarını kadiyette peçat ettiler. Kanun çıkarıp. Doğru. Men bärde bir zat aýdaýyn. Gepinizi böldüm. Şol ýankyny näme diýdik-de döwlet näme kim şu wagt Türkmenistanda ýene
Şu hükümeti döreden ya da şu hattaki cemiyeti bozan 2-3 adam dedik. Onarcağım 2-3 adam mı? Olam halk olmalı dedik. Yani cemiyet düzeltmeli. Şoň eýes cemiyet, jogapkärem cemiyet. Döwlet diýende islendik döwlet alyp göreýin. Şol döwletiň ýagdaýy halkyň ýagdaýy bilen deňdir ýani. İkisi şo bir zat bolýar. Näle diýelim, bir jaý salanda şonu sen gyzyl kerpiç bilen salsaň oň rengi sary bolup bilmeýär ýa-da başga ak renk bolup bilmeýär. Gyzyl kerpiçden saldyň ýönekeýine kerpiç kiçik zatlar gyzyl bolan üçin renk şo renk berýär. İçinde 2-3 tane ak bolanda näme gyzyl jaý diýersiň. Döwlet hem şoňaly adamlaň nämesine bagly. Näle boljakdygyna, ýa-ni adamlaň gylyk häsiýeti bolsun, birek bilen nämesi bolsun baglanşygy şoňa bagly. Döwletine saparagyň aýdýaşaly, şol indik geljek prezident hem şu attak Sredany görüp beren çağalardan biri geler. Ol hiç hile näme olmaz, ol üç beşiklik zat olmaz. Soňra indi ýanky nämeni östürmek üçin şol halkyň nämesini östürmek üçin durmuşyny ýa-da şolaň ýagdaýyny östürmek üçin hem saparagyň ýanky aýdan zatlar bar da hususy eýçilige geçildi. Ve näçe diýdiňiz 8000 mi saparaga? 200.000 dönüm kän. 8000 sany şoň ýaly iş ýeri açylypdyr da. Indi bu zatlar näme diýmek? Bu zatlar 8000 sany bolsa şoňa 8000 sany adam iş ýeri açan. Bu 8000 adam iş ýeri açan soň hökmany suratyny östürmek isler. İslendik adam bolaýsyn. O jahil bolsun, ýene şonu östürmek isler. Östürmek üçin hem özündäki ýanky problemany görer. Men bu zat näde etmeli? Sonra goýar özüne. O zat adam onu ýanky kitaba okumaga itekleýär adamı. Özünü geliştirýär, özünü östürýär. Sen islendik bir biznesini östürmek üçin özüňi östürmeli bolýan. O ýykylyp bilersiň, ýalňyşam bir näme tejribe. Ýalňyşlar bilen tejribe edersiň. Soň ertesi gün şol eger şolar ayakta tutulan olsa saparaga, şolar ine nämeni görür? Ine kriz bolar, ýene bir zat bolar, soň ýeki özüniň işläp bilmejegini ölüp öz arasyndaky ýanky holdingler dörep başlardy. Bir näçe bir iş edýän firmalar bilen öz arasynda käbir problemalary çözmek üçin adamlar bilelikde de işläp başlaýar. Sebäbi düşmanyň bolsa da sen bilýän, bile işlemeseň men biznesim gitjek. O biznesine belki sen 5 ýylyň ýa-da 10 ýylyny harjadyň, bir topar zat harjadyň, wagtyny harjadyň ve hususy zat tapawutly bolýar. Ve şu hususy firmalar sany näçe köp bolsa diktatoram dörep bilmeýär. Sebäbi hususy firmalar olarda pul var, güýç var. Ýanky finansy güýç var olarda. Ve şolaň işçileri var ellerinde. Bir näçe min işçi var. Ine şolar has köpelen olsa bir günde şolar yapıp bilmez denmesine. Yapacak olsa şolar derre ýanky näme bererdi şoňa bir reaksiýasy bolardy şolaň garşy. Aydın. Yine de biri ayırman bir 8 ay 9 ay bir sezonda garaşan olsa yankı hususu kârhanalar milyondan geçip gidiyor. Tabii biz yeri husus oluşturuyorduk da hocalıkları husus eğitimi geçiriyorduk. Onun eğer her biri her halkada näçe ýutanak deme var, iş yeri var. Şoları köpeldik gördüm. 100 miňlap gidýär. Bir ýyl gaýrat eden orada 100% geçýär. Şol saparaga nämen mysalyna gelýär ýene. Singapurda adamlara öý paýlap berýär, şondan soň şolar Singapur menki diýip başlaýar. Türkmenistanda da şu adamlara şu yerler paýlanyp berilen olsa, hususy eýçilige geçilen olsa, ýa-ni şol adamlar Türkmenistan menki diýip başlar. O şonlar gorkup etdiler. Ben şonu üçin aýdýan, şonu sakladylar, yaptılar, yatırdılar. O iş yerlerine yani o hocalığı gödöňde tutamak da yani beýleki iş yerleri. Misal şu zakat berýärdik de. Yani muhturlu näme diýdim de. Türkmenistan'a yok, düýünde yok da onu çıkarıp ne onu ýemediğine yani üstüne kadın demek böyle diýip aýdýan. Şu döwürlerde yok, diýilki çıkıp yani muhtur altalar yani çıkıp başlanmaklar da. Onun bizde şu remote master koyulur vardı bir topar. Sonra injinerin bir klanana diýdim, şunu ýasan, onun yani kuruluşukda iskele diýilýär da.
nemeler Sprite'in diye olsunlar. O Ya alüminyumdan, demirden yasap bolýar da. Onun çılgılarını verip demedik, Türkler getirdi, kurulup demedik, ol özüm yasap bilýär. Hem iş yeri, hem bir öğünüm, hem bir yerden eksport eden ok, özüm demediýär da. Şolar ýaly teýeklerim açyl. Şolar ýaly men ýöne mysal getirýän da. Ondan ol iş edilip ýokan, olar ýaly yüzlerçe çykýar. Çi yok. Bir oğlanı çağırıp köyünü kostnavyny işgärdi. Çi näde edilýäni bilýän diýip sorýanlar men. O diýip kimden edilýär diýdi. O şolary alan babarudyny gitden alyp geldidim getir. Oy o kärhana ol bizim çüýüň alaly. Çüý çıkan ok Türkmenistan hakykatdan. Şol oğlan adi admak şol okur. İnteresli oğlan getirip kurdu bir yerlerden emet gördü oluyor basandırlar. Ben bu ayak üstünde hep göründürüydüm okta. O yine birini turbo. Ya palitilen halta, ya palitilen çıkarlayan neme. Kâne deme kâne. Yüzlerce neme var. Yani bir yerde bir regulyer çala yolların emetten ödü gidiyor da. adamlar şonu edip bilýär, sapara özleri edip bilýär. Ödlere diye. Sapara berde şu bir zat ýadyma düşdi. Men geçen komentarlarda okudum da yankı sizin oňa aýtdyňyz adam doğulan wagty çağda olan 98% geni bolup doğulýar. İnson biri komentarda yazıpdyr sapara oňa şoňa aldy aýtdyňyz bizem şu Singapurun gurulmagyny aýdanda ine Singapuru bir adam düzeldipdir. Bize gowy lider gerek. Hem adam oňa aldy doğulan ok yankı ukyp bolup doğulýan var ýa-da talant bolup doğulýan var, beýlikler hem doğulan ok diýip yazıpdyr da. Indi o vatandaşa men şunu aýdaýyn, eger sen şoňa alyp pikir edýän bolsaň, ýa-da kimdir biri şoňa alyp pikir edýän bolsa, sen öz durmuşyňy özüň näl diýin, gömüp otyrsyň diýmek. O diýmek mende talant ýok, onu el bolýar. Men edip bilem okuyup otursaň elbetde edip bilmeýän. Indi 98% geni bolup doğulýar diýmek şu zat diýmek. Ondan düşündireýin, belki sen ýalňyş düşünýänsiň. Geni diýse o alym däl. Çağa doğulýar, ýöne her çağın her hili okuýup bolýar. Mysal üçin birinin yankı el becerisi bolýar. Beýlekisi yankı sanlar bilen arasy gowy, birinin zritilini pamiti gowy, birinin ýene şoň alymyny sanasyň müňlerçe bir-birine näme tapawdy bar da. Ine şu saparan şu wagt işler aýdypdyr, şu hususy eşlige geçilen wagt yankı çüýden başlady, turwa diýdi, armatur şoň al gidip otyryzy. Her kim birini edip bilýär. Geni bolup doğulýar diýmek ol. Ine bir kim aýtdy, şo ýadymda ýok. Näme diýip balygy diýip agaja dyrmanmany öwretjek bolma diýär da. Şoňaly balyk yerinde, pişiňem pişik yerinde, goýunyňam goýun yerinde, iň gowy nämeni berip bilýär. Adamam edil şoňaly. Ine käbir adam bardyr, injinerdir, ýönekeý zat injiner. Ine eline pahtan berip şu pahtadan şu hilde bir mata doka diýsen, şonu hiç problemasyz, hiç nämesiz sana dokat berer. Ýöne şol injineri alyp bir ferma goýup towuk bolsun, mal bolsun, ine şulardan bir önüm aldy, şol alyp bilmez. Her adamın öz nämesi bolýar. Ýöne hemme adamam doğulan wagtda özüniň bir nämesi bilen doğulýar we şo tarafa gitse ökmany suratda üstünlük, soňunda şo üstünlük garaşyr şol adama. Ýöne ol ýalňyş zat, ol men bu iş için doğulmadym diýip oturmak, özüňe bir baryer goýmak, özüňe baryer döretmek ýalňyş zat onu. Aydın, şu yaşa, şu düşünceye yeten olsa ne yollu dairelerin oluyor da. Yani şu 98%'in 2% bir normal adam ol demedi ya, kalan daireler da. Cemiyet daireler. Ya başkalı daireler, okul daireler. Şu her etapta daireler gidip var ya da. Ne şu yemeden. Ona başka sözlerin adalatsızlığın deyipdiler son aslında. Mesela her zat şu mesela kalam şu näme üçin döredildi? Yazmak üçin. Sen bunu yazman başka bir yere kullansan, sen bu kalama adalatsızlık edýän. Yine aýdynlamaýdyşýaly birinin o sanlar bilen arasy, ýene bir zat bilen sen şol mesela sanlar bilen arasy bolan çağını sanlardan uzak tutsan, o soň bu neme bolýar? Özüni östürip bilmeýär, ýetişdirip bilmeýär,
näme üçin yetiştirip bilmese, sen onu adalatsızlyk edýän. Aslında onun yeri sanlarty. O sanlardan uzak tutan için adalatsızlyk edýän. O taýda adalatsızlyk şol daşky gurşawdan gelýän adalatsızlyk bilen şu iň soňunda 2% galýan bolmaly. Demek kemine men şu yadıma düşüp dokar bir zat aýdaýyn. Toň gelin nokta yadıma. Yankı reforma yertu reformany etip başladık da. Şu wagty diýip onu ýaş ýyldan soň edip bolany. 4 ýyldan soň edip bolany. Yankı material bazasy var da. Şu ýetik diýär. Ine şu wagt yani 92. yılla 93. yılla başladık şunu. Bu formulası var da metodolojisi. Yani şu var 2 milyon ýyry şahly mal bolan bolsa, yani 10 milyonum oğluk mal yani. Şol yani döwletiň elinde de, hojalyklyň elinde de. Ondan şu hususy eýçile geçende döwlet onu berýär, mut berýär, ýöne mut däl ýylyna bermeliler. 10 ýylyň içinde, ya 7 ýylyň içinde, yani sana 100 sanak sygyr berýär. O sen 10 ýylyň içinde 100 sygyry ýylyna bermeliler. Her ýyl böletinden 10 bölü, 20 bölü berýär. Ondan şonu üýçürüp başga bir ýerine berýär de. Indi hökümet yani döwletiň nemesi ölmelem däl, kefellenmelem däl, gitmelem däl. Şoňtan elmi dama 100 ýyl geçse de ortada yani aýlanyp görün sermaye da. Kapital. Şu wagt ne sanap görseň şol 10 üniversitede bolmalylar. Yani köpelmeler. Yani 10 ýyldan kette köpelip gidip barýar da. Mekanizmler şol orýala. Ideal demeler vardır, genial patentlemeli fikirler var. Gata akıllı Sapara. Bunu kim demetdi orta attı bunu? Ne bizde yürütü iqtisadi neme vardı? Yani reforma grubu vardı. Ne bunun afterları var, diri görünürüm var. Şu at atlarını aytsam, olur yine de şekil demet başlarlar. Tavuklarını senin şonda alaklar. Yani her detallarını senin yani malla koçam olup bilýär, şeylem. Beýlek malla olup bilýär. Şolarını senin hemme jedinin tavuğunun nemesine senin mekanizmleri vardır. 20-30 tane kitap yazılındır bu. Her birinin broşürü vardır. O katı bu zatlar büyükledilen. Tehlikeli şonlarla. Öyle mut berliğe yöne mut derler sana neme veriliyor da. Sen şunu idna kaydıp vermeli. Hep yer vermeli. Şu fikir Türkmenistan'ın içinden çıktı ha? O biz ne aptırlar bir men. O men yönü oturmayın diyenler. Yani bana da fikir verenler var. Öyle oğlunun kaviri bol tür kalgodun bol tür yine biri başka bir zat. Bu topar katı gen yiğitlerimiz vardı bizim. Sapara şu aýdan zadınız ya hakikaten hem gatı ulu zat ve yani bu zadı halkımız kaçırdı yani. Yani belki şu an ayrılsa da düşünüyor. Halkın düşman ettiler diye oturuyorlar. Ne yolunda oturuyorlar ben. 25 yıl stajım vardı. Yani bu mesela Aydın Hasem Goğu düşünendir. Yani halkın köpüsü düşünen değildir. Belki bilmedim Aydın nemet bilse, düşündürüp bilse. Yani şu an sermaye yok. Ne şu an edecek olundu şu sermaye yok da şu an. Edil yoktan bar etmek değil mesela ya şoňa meňzeşräk bolýar da. Ya döwlet satın alıp koyup berip biler. O başka mesele. Yok, o satın almaktan hem has ütkeşik yani bu yani bolan zady köpeltmek bolýar yani. O ýöne ortada döwletiň maly, ýene döwletiň korup galýar. Ýöne aýlanyp seni hududy mülk
eyeti, mal eyeti diye de. Ha. Deveni fermer edip var ya da yıllar mün mü 2000 mü adamini iş yeri demedi ya da. Yani yani bu näme girýärdi? Bir döwletin guruluşy, şonuň ýalyk bolan bolsa dowamly şekilde şu an Türkmenistan tanalmazdy yani. Yani nähil diýsem, şu wagt mesela men bir ýerden öý tutjak bolsam, türkmenligimi aýtsam, şoňa 3-4 sany kepil isleýär-de. Yani eğer şu devlet sistemasi ýören olsa biz bu taýlara gelmeýärdik. Gelen olsam şu devletin adyny bersen ýetdi ya da sana nama. Ya şu deme pikir Beyleki Respublika'nın birine yoktu. Yok yani şu an Avrupa'da yoktu. Şunu şeyle bir gen mörp deme diýerler de. Sapara onu 2000'li yıllardan sonra ulandılar diye fikir ediyorum. Sizin aydınızdığınız 2000'li yıllardan sonra ulandılar. Yani näle ulandılar? Ol yani ferman mallarını dargadıldı. 10 sanak, 15 sanak mal aldı adamlar. Ondan sonra şu barlamana gelýärdiler ve şonda sanly görkezmelim bir zatlar var. Goňşular bizim malları alıp gidip berýär şu wagty. Barla gelýär diýip, ýöne o malları aldılar, sattılar. Sonra bir sistema üýtgedi. Ondan sonra olar geçdi. Ýöne şoň üçin basılan adamlar var. Türmeye basılan adamlar var. Käbir adam 15 mal alan olsa da 2 malyň puluny төлedi. Beyleklerini şu sistema üýtgen soň hemmesi ýanky näme diýsem kem şu arhiw alıp ýöne otladylar diýip pikir edýän. Men hiç kimi istat soramaz. Indi o sistema sizin aýtýan sistemanyň sapara edilnämedek ýaly ýanky bankdaky pul işleyişi ýaly bankdaky pullar aslında edil sizin aýdyşyňyz ýaly howadan pul döretdi diýse banklar. Yo. Ýöne bankda ýöne sekundda däl hiç kili wagt gitmeýär. Banka şu pulun goýan wagtyň eýem 100 manat koysan şu 500 manat olup dolanışıkta işlep başladı da wagt nämesi ýoksa we pulun köpelmek üçin näme ýok. Ýöne malda edil aýdyşyňyz ýaly şu 10 ýyl wagt berilýän bolsa ýöne şu pulun köpelişi ýaly köpelýär. Howadan köpelen ýaly bolýar. Hatda şoň nämesem şu balansda hemişe devletin balansında şu 1-2 milyon mal görünýän olsa şu 2 milyon mal hemişe var. Ýöne oň ýanyndan da plus ýanky hususy ýeşilikde de 2 milyon her 10 ýyldan artdy diýip. Onu ýa-ki on ýörüýte mehanizm var, onu näme diýen? Bu ýa-ki şu Türkmen sistemasyna işlenen o taýda bir benalak türkmenler biri oturup şu mehanizmni edip onun kontrolünü ýola goýmalylar. Onu adamlara öwretmeli. Biz bunu öwretmek üçin ýörüýte aşawadan gurtulýarlar. Şor diýerler, şoruň ýok ortunda gurtly köýüň gapdalyna bir 39 000 hektar yer aldyk. Çäge, şu taý. Şoň bir demetin bir ýar ucuna tekidläp barýardyk da. O 5-6 000 hektar ýerini tekidläp her deme ýa fermere 50 hektar, 100 hektar, 25 hektar nimetine göre yer berýär. O mal berýär. Onu öwredýär. Beýleklerim gelip şu taýda öwrenýärler. Şu näde etmeli, näde demetmeli. Onu ýöne paýlanyň bilen demedeniň bilen birinji taparda batmaly adamlar. Ol iş bilmeýän adam edenine şeýle bolýarlar. Näme Türkiýede mallarçylar vardır, bur topar. Ayağı alanlar vardır. Şolardan sorak gör. Başta näçe tapar batdyň diýip. Şonda alaktır. Bu iş şeyle bolýardy. Bu işi bilmeli. Bilmek üçin öwrenmeli. Öwrenmek üçin bir görelli deme bolmaly. Bu eksperimental deme. Şoň üçin her oblastda biz 3-4 tane hojalygy adamlar görür ýalar. Bu gurnadyk şonda. Onu beýleki goşy nemeler gelip öwrenýärler. Şolar ýalak metod bar. Ýödüm ýerüýte institut açdyk. Bu institutu ýapdyrlar. Reform institut dip. Ödüm men olum bilen açylan taryhda geň wagtlar o men o hukuma betenok bolýan ýöne men golum bilen açdym şu direktörine boýdum. Geldim raş diye şu adam biridir görüldü. Şu adam 90 ýaşandyr. O diýdim bolun diri diýdiler.
Ondan neme telefon tutun rektör edip birler, on institutunun yapıp birler. Onu 2000 yıl yankı şu doğrun nemesi bilen bir hadizm bilen onu geçirip bolunu. Onu geçirmek için kanunun hem medadın doğru işlemeli. Yok, Aydoğan'a şu işkili işlemedi, işkili rezultat vermedi. Tam tersine adamlar için emervet oldu, devlet için emervet oldu o zaman. Yani bilmeyen edilen de şeyle oluyandır. Yani İlber Ağa'nın nimetine kaytalyanda cahil olup bilirsin, onu yarım cahil olmak kadıgandır. Yarım cahil olduğun şeyle oluyan. Sapara onu bir ayratayım bir program edeli. Bu halk nämeler kaçırdı aslında diyen yalık bir at bilen. Benim fikrimce bilmeli bunları köp sade bilenlere aydan okuyalım benim fikrimce. Dirileri barken ben sordum, yankı bir tanından olup bar diri değiller gelişiyor. Demişlerinde de bilem yok, onu bar değiller. Yani atlarını tuttuğun azar verirler bitmedi diyenler. Yo bunu sizin adınızdan eşitel yani bunu. Hem mecedinde Almırada demesem olur onun hakkını yerine olur. yok. Olurun adından aydan yalak olursunuz. Doğru ya. Bir aytmalı bunu hükmen suratda. Yani şu zatlar yani edilen olsa yolunda giden olsa şu at yani biz şu yadaya düşeceklerdik belki şu at Saparağan'ı ya da Aydın'ı tanımayan olacaktım. Yankı gödöğünü getirip bilen yok. Buna üniversite respublika var. Türkmenistan şolong hemmecetinden oldu. Hemmesinden. Bir ikisini yok da hemmesinden. Şu reforma nemesinde in var ya. O halkın durmuş adayım. Hemmecetinden oldu. On men yoğunu aydamı yok, nemedi aydamı yok. Şu 15 respublikanın içinde in oldu. Birinci 5 yıllıkla atelim ne Türkmenistan kuruldu. Eyлекler onu kuruluşun ne yapmadığını bile noktalar şu vakti. Altına atelini kurduk da. Sapara şu an Türkmenistan'da varmış, onun reforma institutu olsun, üniversitet olsun, bir yani reforma için işleyen bir yaptılar diye vay diyene ben. Yerine Palis Akademiyası'nı açtılar diyor. Saydemen yeni bir zat koşayında yine Singapur'a dünyanın en bay devletlerinin biri, yine şonda reformalar en tez-tezden geçirilen devletlerin biri yine. Sebebi dünya üytkä otyr. Ama istesen hem istemesen sen sisteman, sen bir yank formulan näçe bir gol bolsa da wagtyna göre gowdur. Wagt geçen sayı reformaları hökmanı suratdy. Hawa. Şoňa yine dünýäniň ekonomik nämesinde iň ösen devletleriniň biri, ine Singapur, şonda da reformalar şu gün kugunda da geçirilýär. Şu gün kugunda da şolar araşdyrylýar, öwrenilýär we hemişe reforma geçirilýär şu taýda. Yani bizde yine aýdyşyňyz ýaly reforma institutuny ýapýarlar. Onda Ştaýda Utarayalı yani o da o çekti. Yani uzağa çekti. Yani Sapara sizinle şu programı edeli bir gün, o bir günde. Tamam, yankı vatandaşlar näme isleýär-de gönül efir, canlı yayın mı? Şoňa mümkinçiligimiz var mı? Ben edip bilýän, ýakajödüm gönül efir edip bilýän, ýöne köpçülik bolanda bolunok. Onu yürütüm. Beni başaramak da. Yani onu tez vakitte ederse ya onu tez vakitte şu dernek işleri çok vaktimiz alıyor. Alsın doğru diye yani. Ben edip bilýän, ben ýakajödüm rahat edip bilýän bolun maňa soraglar ýok adamlar. Badur öýtseňiz men edip bilýän. Şu komentaryalarda yazarsınız vatandaşlar, yankı canlı yayın olsa sebäbi köp yazıpdyr, canlı yayın olsa soralarımız bardy näme diýip. Şoňa o kemine aýdyşaly bir mümkinçiligimiz olsa nämedir? Olmasa ene Saparaň bir özü bolýar diýsen. Onu şunu ýaly eders. Bazar günleri
Diňe soraq jogap üçin şeklinde edip bilersen. Belli bir sorular olur. Onu şu taýda diňe efir başlandan sorulara cevap verme şeklinde. Ne dersin? Haskow olur mu kendi yani? Doğru. Kemine İň köp başka 2 saat, iň köpün 2 saat wagt aýyrlar ona. 2 saatdan kän uzun bolmasmy kän diýip pikir edýän. Şonuň ýaly. Onda şonuň ýalak bolsun. Ne? Doğru adamlar iyileştiler sağ olun. Yiğitler size de köp sağ ol. Sağlıkta görüşelim. Sağ olun, Sapara. Sağ olun. Para sen sağ olun. Vatandaşlar hem de sağ olun.